Yılın söwüşi ýakyrlaya mehribanly. Islam Makhachev ýeňilmedek Jack Della Maddalena-nyň garşysyna çykar. Juda ýokary derejede darkyllyk eşek bu dowuşyk 16-njy noýabrda ir bilen saga fikir 00-da başlar. Elbetde bu dowuşyga bele filmde online tomuş edip bilerler. Meşhur Rus söwüşçisi Islam Makhachev New York'un Madison Square Garden arenasynda geçiriljek UFC 322 ýarş akşamynyň çäginde Guramadaky ikinji uşağı uğruna oktagona çykar. Yer gelende bellesek Makhachev çenli yarım orta agramda Rus türgöllerinin hiç birinin promotion'nın 2 çempionluk derejesine iýelik etmek başartmanly. Islam Makhachev'in UFC 322 ýarşyna garşydaşy yarım ýeňil agramynyň divizionunda täze çempion, özolşy söwüş technikalary bilen tanalýan Awstraliýaly söwüşçi Jack Della Maddalenadyr. Awstraliýaly söwüşçiniň bastyr 18 ýeňişe uzayan üstünlükli ýoly bar. Şol ýeňişleriň sekkesi UFC'de gadanyldy. Jack aýag üstünde söwüşmekde ören howply turgan bolup çempionluk derejesini Makhachev'a bermek islemeýär. Şonuň üçin hem bu söwüşe ýöne ýerden ýylyň söwüşi diýip at berildi. Asyryň pikiriňizce kimdir?